Ýöne bir hakykat gürrüň bar, türkmen iliň içinde zaten genetiki türkmeniň bir wujudynda bir zat bar, Allah Taala aşyk bolmak. Şon türkmende bir sadegi bar, bir yhlas bar, bir gara bagrylyk bar. Kän gelinlerde, kän gyzlarda, kän jowan oglanlarda türkmeniň içinde öwlüýä bolup oturmaga istedady adam kän. Hatda men şu kepim soňram eşitsele, Şol başga ýerlerde okyp ýören-de bolsa, ýa hapa ýerlerde gezip ýören-de bolsa, ýa bir ýaman ýoldaşlary bolsa şu meň gürrüňimi eşitse özi gowy düşünýändir. Ýüreginiň eteginden narahat bolup gezip, ýüreginiň eteginden ene-atasynyň yhlasy ýadyna düşüp, ýüreginiň eteginden ata-babasy bir öwlüýä adam bolup geçenligini bilýän kän gelinleri bar, kän gyzlary bar, kän jowan erk adamlary bar. Ýöne heýf, Hem karynyň göwnüni görjek bolup, hem danyşgaýysynyň göwnüni görjek bolup, hem otagynyň de göwnüni görjek bolup, ýa bir nefere hawa berjek bolup, özüniň nur ýaly istedadyny kör edip geçirip barýarlar güller. Ýogsa özi-de bilýär-ha şol gelin, şol gyz oglan, şol jowan oglan istedady bar we garaňkyda we halwatda Allah Taala aşyk bolup, Eý Rabbim Allah diýmege amadygysy bar. Ýöne garaz gününi ýalandan geçirip berdi. Şu meň kefim eşitse özi bilýändir şo şijrik istedady bar adamlar. Ki ýalandan Hudaýdan daşlykda ýa danyşgalarynda ýa bazarlarynda ýa öýlerinde ýa oturşyklarda kör edip geçip barýar istedadyny. Wagtlaryny mugt geçirip barýar. Bitin ynsanlaň, bitin akylly adamlaň bir aýdan gürrüňi bar. Näme diýipdirler? Men zaýýa ýewmehu zaýýa gadahu. Men zaýýa ýewmehu zaýýa gadahu. Bitin akylly ynsanlaň aýdan kebşi. Şuny zaýlaýan adam ertirine zaýlar. Şununy zaýlaýan adam ertirine zaýlar. Ýok, men ertir gowy boljak. Men ýigrimä baramda gowy boljak. Men otuza baramda gowy boljak. Şo şuny zaýlatýam, şo ertirde zaýlanýar-da şol adamyň. Bu bir kanuny külli, bitin hakylly ynsanlaň aýdan kefi. Men zaýýa ýewmehu, zaýýa gadahu. Sofa Laýarişan gowy aýdýar, saňa, maňa we şu öýdäki gelin-gyzlara. Gel eý talyp, gözüň ybrat bilen aç, mähepbetsiz kişiden guş bolup gaç. Guş nagat adamdan gaçak, wagtyky görýäň hemsaýaň, wagtyky görýäň ýa öýüňde ýa daşarda, Hudaýa mähebbeti ýok adam bilen oturyşýaň, guş ýanak bolda gaç şol adamdan. Zerepdir. Sen kör etip barýaň.